Assalamu alaykum dostlar. Men bugün Red Robin Amerikanın meşhur bolan kafelerinden biridir. Red Robin adamlar esasen burger yemek üçün gelýärler. Men hem öz burgerimi ip tuturdum. Ýöne Red Robin'in bir gowy karakteristikasy bar. Bottomless fries diýilýär. Meselem siz geldiňiz burger zakat etdiňiz. Onuň ýanyna kartoşka getirdiler taze. Kartoşka fry getirdiler. Onuňyzy tuturdy diýeli. Siz täze zakat eden zatlarna ofitsiant çağırıp refill diýýäňiz bolýar. Size täze fryny getirip berýärler. Onun bahatyna goýanaklar, özüňizde näçe fry isleseňiz şonça ala bilýäňiz. Şonuň üçin meselem men dostum bilen köplenç gelemde heremde bir burger alsak, 50 kimiden frylaryny hemmetini bilýär. Meselem şu var, şul boş, häzir ofitsiant diýýär bolýar. Bir de täzesini getirip berýär. Diyenim yağlı, refill soradık. Evet, ikinci porsiya fryny getirdiler. Şeýtirip, näçe isleseňiz şonça refill ala bilýäňiz. Meselem täze beter aç bolsaňyz, Red Robin size gelmek üçin ören goýýardyr. Onuň içip bolanyňdan soňra ofitsiant çağırmalar, çeýik üçin garaşmalar, şuňaljak maşinlary bar. Girýäňiz, eger iki böljek bolsaňyz, meselem split check diýilen knopka başyna basýaňyz, iki bölýär. Men şu açýagym $18 çykdy. Okatýaňyz şeýtirip çyk. Ondan soňra şuňaly aýna çykýar bolýar. Prosta goluňyzy çekýäňiz. Şeýtirip töläpçik gidivermeli, garaşmalar hiç kime.